Hemmeňize salam, ben Ataş Mehmedov. Bugünkü videomuzda siz bilen DN, LBT we QP gysga adlary bolan Dynamic Input, Show Height, Line Weight we Quick Properties fonksiyonlaryny görür we siz bilen Drafting Tools menüsini tamamlar. Videolarymyzy görýänleriň arasynda, kursumyzda öwrenýänleriň arasynda has öňkü AutoCAD versiýalaryny ulanýanlar bar bolsa gysga çarak bir maglumat bereýin. Drafting Tools menüsindäki gurallar we ikonlar sizde has başga çarak görünýän bolup biler, has köp ikonlar bolup biler we yeri şu aşaky çepgirada bolup biler. Şolar aslında täze versiýalarda şolary albyr ütköşme edildi. Has az ulanýan funksiýalary aýryp, has aktiv ulanýan funksiýalary şu aşaky sagyra yeri ütködüldi. Ýöne şu yerde OS menüsünde görüşümüz ýaly. Esasy drafting setting sizde hem şu ýagdaýda görünýändir. Kısaçarak şeyler ýatlatma. Yaptım. İlki bilen DN'den başlaýan Dynamic Input. DN bir minut açykmy? Ha ýok, ýapýarken. DN'nin maňa kömegi şu yerde ýaraýar. Bir minut açtım. DN command line'ın maňa berýän maglumatyny meniň mausumyň gapdalyna getirýän bir funksiýa. Mesela men etkinlik kurçalygy çözmek isleýän ýagdaýymda şu ýerde görýän specify first point ýadgysy edilmeniň mausumyň gapdalyna hem bar. We meniň mausumyň duran ýerini koordinatada görkezýän näçe uzaklykda we näçe derejelik bir aralykda ýerleşýänini görkezýän maglumat maňa bar we menden maglumat almak üçin hem DN maňa kömek edýär. Etkinlik bir şu ýerden çyzgy çizmek isleýän ýagdaýymda şu yerden men yüzlük deyip men şu maglumaty berip çyzgylamy çyzyp bilýän. DN'nin bize kömegi şundan ibaret. Ondan soň LBT'ni size gysgaça düşündireyim. LBT çyzgylaryň galynlyklaryny görkezýär. Meselem şu ýerde daşky çyzgymyň galynlygynyň içki çyzgydan has galynlygyny men görýän. Şu ýerde LBT açık bolan ýagdaýynda şular ýaly görnüşde görünýär. Eger men LB diýip şu ýerden display line white ýapan ýagdaýymda çyzgylamyň hemmesi maňa şol bir görnüşde görünür. Bu funksiýa näme sebäpden ulanýar? Funksiýa aslında teknik çyzgylarda maňa has dogry görnüşde çyzmany bir-birinden çyzgylaryň garşymalygy üçin gatty kömegi degen bir funksiýa. Meselem, islenlik bir merkez çyzgysy çyzylan ýagdaýynda belli bir kanuny, belli bir öýderligi bolýar. Meselem, merkez çyzgysy çyzylan ýagdaýynda kesik çyzgylar bilen çyzylýar. Tekniki çyzgy çyzmaň esasy gurallaryndandyr. Şunun ýaly ýagdaýlarda men çyzgylamy has düşnükli özüm üçin hem başgalary üçin has düşnükli görnüşde çyzmama ýaraýar we ondan soňky düzediş işleri geçirjek ýagdaýynda da çyzgylaryň esasy çyzgylaryň, teknik çyzgylaryň kän bir-birine garşymalygy üçin gat gerekli bolýar. Ondan soň QP we şolary ýarak bir aýdaýyn. Dynamic input'u kän yapmak islersiňizmi, islemersiňizmi o size galandat elbetde. Ýöne yapmaňyzy maslahat beremok dynamic input gaty giňden ulanýan bir funksiýadyr. Gaty kömek degen bir funksiýa dogrusu. We dogry maýsam yapmaňyzy maslahat beremok. QP'ni size gysgaça görkezýän. OS enter diýdim. Şu ýerde görýän. Quick Properties. Quick Properties essenlik çyzgynyň ýa-da grafikanyň üstüne basan ýagdaýymyzda bize şol grafik, şol çyzgy barada gysgaça maglumat berýär. Şu ýerden men gysga ýolhan Ctrl Shift P eken ýatda saklap bildiňiz. Açdym we geldim şu çyzgyny saýladym.
Bu yerde ma renki layer'ı şu yerde gören layer bölümünden biz gelecek bölümlerde layer'ları hat düýüklü görür. Haýsy layer'da duranlygyny, görnüşini, galynlygyny we şonuň ýaly maglumatlary berýär. We şu yerden men gelip circle circle'çydan ýagdaýynda hem ikisiniň maňa bilelikde de maglumatyny berýär. Bu ýerde nähilek bir maglumat berýär? İkisiniň meňdeş bolan aýratynlyklary, meňdeş bolan funksiýalaryny maňa görkezýär. Eger SC diýdim, diňe circle'ın özüni taýlan ýagdaýynda center x belli ölçeglerini we tutýan meýdanyny maňa görkezýär. Gıýta çarak şeýle. Ve şu yerde görüşümüz ýaly OS diýdim. Drafting setting'de selection cycle var. Selection cycle'a men size görkezýän atyny Canva ütköşük funksiýa edär. Ýöne Canva ulanyp barlan funksiýa edär. Selection cycle şulara ýaly bir iş edýär. Meselem şu ýerde men senik birini saýlan ýagdaýymda maňa şulara ýaly bir menu soraýar. Maňa diýär, men haýsyny bu yerden saýlaýyn. Çyzgyny saýlaýynmy, line saýlaýynmy ýa-da circle saýlaýynmy diýär. Men line diýen ýagdaýynda gelip line saýlaýar. Şu yerden gelip men täzeden circle diýen ýagdaýynda circle hem saýlaýar. Ha gelip de men ýene öwredek none diýen ýagdaýynda täzeden none diýen ýagdaýynda da hijini maňa saýlanok. Has çylşyrymly bolan çyzgylarda ulan bilýän funksiýalardan biri ýöne dogrymaýsam men özüme hiç ýyl ulanmak, kärmi ulanýanym töweremde görmedim. Gıýtga çarak şeýlerak siz bilen drafting toollary tamamladyk. Indiki bölümde siz bilen esasy ribbon bölümine başlar. Şu ýerde görýän çyzgy we modify annotation layers blocks properties group utilities bölümlerini öýdiderligi boýunça dowam eder. Indiki videolarymyzda görüşýänçek hemmäňize hoşta bolun.